Salam dostlarım, şuňky temamyz näme barada gurrun etýär? Hindi filmiň tapawudy barada. Sebäbi menden köpüňiz soraýaňyz, mekan näme üçin hindi filmler şolar ýaly öz bolşy bolup çykýar diýip. Siz näme barada aýtjak bolýaňyz? Hindi filmlerindäki uruşgany sahnalar hakykata gawat gelenok. Ya bolmasa spesifikler has bir hil göz bir näçe janrlaryň garrynmagy. Meselem drama, melodrama, komediýa, baýewi, thriller şolar ýaly ýagdaýda bolup çykýar filmler. Gelim şu barada gurrun edelim. Ýöne gysgaça başdan başlaýyn men. Aslında dostlar Bollywood nähil durýar. İrdögürler Hindistan, Büyük Britaniýa golasyny bolýar we şo taýda ýaýlymlarda, efirlerde goýurilýän hemme zatlar Büyük Britaniýa kontrolunyň astyndan geçýär. Şeýle bilen hindi medeniýetini açyk aýdyp ýaýyp bilenokdur. Ýöne 47-nji ýyl Hindistan garaşçylygyny alanyndan soň şoň üstüne uly işler geçirýärler. Sebäbi hindiler öz medeniýetine uly hormat goýýarlar. Şoň üçin şondan şeýler bar kulturasyny öz medeniýetini filmlerine goşýarlar. We Bollywood 50-nji 60-njy ýyllarda güllä ösüp başlaýar. Uly bir biznese öwrilýär. We biznes bolany nähil bolmaly? Köp film çykmaly we köp adama görkezmeli. Bular nähil formulany oýlap tapýarlar? Hindi maşgalasynyň hemme agzasyna yarar ýar edip çykarýarlar dostlar. Uly ýaşdaky ejefi kakalar üçin maşgala temany öňe sürýärler, filmde hukman bolmaly. Ýaş şuwanlar üçin aýdymlar, söýgü temasy bolmaly we hak ýaşraklar üçin şoňa action sahnalar, şolar ýazatlar garlýar. Şeý diýem, ýa-ni ortada bir söz bar, kapusnik diýilýär. Şolar ýaly formatda hindi filmler dörep başlaýar. Gysgaç aýdanda 7 ýaşdan 70 ýaşgacha diýilýär. Şolar ýaly hemme şu görür ýaly çykarýarlar. Ýa-ni aýtşmaly gülküni sahnalary has bir hili bideken gawat gelenok ýa urşgany sahnalary gözden çykgynç. Olaň öz medeniýetine şo zatlar gawat gelýär. Şonu halaýarlar dostlar we esasy belläp geçmez adamy Hindistan öz filmlerini diňe öz ýurdu üçin çykarýarlar. Şo blockbuster diýip bizim görýänlerimiz diňe öz içki bazar üçin çykarýarlar. Sebäbi näme üçin? Hindistanyň ilaty örenken dostlar. Halkyň göwnünden kino tursa, şol kino öz bahasyny ödäp örenken pul gazanmaga mümkinçiligi bar. Şoň üçin olar başga ýurt üçin orientir alanoklar. Hollywood bolsa dünýä bazary üçin işleýär. Meselem Hollywoodda bir film çyksa, Hytaýyň ilaty örenken bolandan soň şo taýdan raşyt edýärler, şo taýda görülsün diýip we Hytaýyň medeniýetine gawat gelmeýän zat ýa-da şolon kada kanunyna gawat gelmeýän zat goşmaýarlar. Sebäbi film islenmän bilýär ýa düýbünden kinoteatrlarda görkezilmän bilýär. Şoň üçin hemme zady olar ölçäp çykarýarlar. Hindistany bar o zatlar düýbünden beýinjelik edenok. Ýankaý düşünmäli, diňe öz içki bazar üçin işleýärler. Ýöne şeýle soral çyksa, diňe hindi filmlerine şolar ýaly bolmajak hereketler ýa-da şolar ýaly spesifikler ulanylýarmy diýseňiz, beýle däl. Hollywood'un kinolaryny da örenken şonýaly. Meselem alaly Farsaj filmi we bir hindi blockbusteryny alyň. Tapawudy şo taýda aýdymlarda we azajyk ýa-ni spesifikden kaçtywatyndan. Aslında on iki filmde de uçup ýörler, düýbünden bolmajak hereketler edilýär. Ýöne ýekeje tapawudy ýene-de bir zat padaçada. Meselem, hindi filmde 10-njy etajdan bir maşyna gaçsa, şoň sürjüsü şol pahys bilen hiç zat bolmadyk ýaly gitýär. Hollywood'un kuda bolsa, meselem şondan gaçanyndan soň özleri sen kelläňe gelen soraw bolýar. O nähili bolýar, hi boljak zatmyşy diýende görüp oturkan. Şo sen içindäkini özüň aýdyp berýärler. Meselem, hiç boljak zatmaý diýerler düşüp. Ya bolmasa näme bolla hindi filme düşdükmi diýerler. Ol eýýän seni psihologiýa taýdan manipulýasiýa etmek. Seni alap kanagatlandyryp geçmekde dostlar. Anha tapawudy. Ýöne aslında ikisini de örenken şonýar zatlar. Ýene-de bir zat, hemme hindi filmleri şolar ýaly formatda düşürilýärmi diýseňiz, ýok.
ören dramatiçiski düýbünden başga formatdaky hindi filmler bar. Ýöne onu biz bilemiz ok köpüýmiz. Onu hukman bilmeli diýen adam ýok. Ýöne belläp geçirdim diýenler şolar ýaly janrda filmlere örenken. Şeýlerak dostlar, sen hindi filmlerini halama olara kän gyzyklandyrýan ýeri ýok. Sebäbi olar hakykatdan bir şolar ýaly agwy şeýle bir zat döretdiler, özleri çykarýarlar, özleri görýärler. Hiç kime mätäççiligi ýok. Şonu özüňe alyp goýmalym kadiýan, meselem Hollywood dünýä bazary üçin işleýär, dünýäň güdüni bugünden turup bilýär. Ýöne sen şonu oňorsaň etmeli. Meselem aýdaly Rossiýada da şolar ýazatlar döreýär. Şu wagt ine Amerikadan çykar Marvel'in filmleri. Rossiýada da ýaş oglanlar gyly rejissor bolýarlar şu wagt we şo filmlerin fanady olar. Meselem Terminator'ın fanady olar. Şonu gaýtala film döretjek bolýarlar. Öz ýurdunda da gülki bolýar şol daşky bazar üçin hiç şeýle gyzyksyz. Şeý diýen soňky ýyllarda şolar ýaly Rossiýadan çykan blockbusterlar düýbünden pul almadan bilenok hiç sadyň eýsem onu üstünden güldürýärler diňe. Şonu hükman bellikde saklamaly. Meselem, häzir şu wagt bizde de çykjak bolýar da türkmen film barady diýemok, Şeper Hugoşoňlar film döredenne, şolaram görýän wagtlar, şu bizim gören wagtlarymyz. Meselem, Adin Doma filmi görüp, şo film gaýtalap çykaryljak bolýar. Näme gerek? Kim üçin? Men eýýäm ýat tutulup şo filmi, hemme kişi türkmenden terjimesi gidip dur. Ana şo ýagdaýda daşyna da gerekkä, içinde de düşünülen o. Şoň üçin etýän işin kim üçin, nir üçin etýänini ören pikirlenip etmeli. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Dostlar, ataşyň näme tüýtgäpdir, bilene sowgatpa. Dostlar, salamu aleykum. Basym täze bayramçylyk etip gelýär. Ilk bilene hemmäňizi gutlaýan ak ýüregimden saga manja geçiriň bayramçylygy, maşgalaňyz bilen, söýýän adamlaryňyz bilen jemleşin we täze ýyl fatşagyny arzuw ýoly bilen bile geçirmäne size teklip bar. Arzuw ýolunyň hyzmatyny ulanyp bilersiňiz. Onam giňişleýin ataşanyň özi gurrun berýär. Salam mehman adamlar. Yetip gelýän täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun, gutly mübarek bolsun, elmadama, öýleňizde şatlyk bolsun. Arzuw ýolunyň adyndan hem öz adymdan siziň hemmäňizi gutlaýan 30 dekabr güni öýleňizde sargytlarymyz alyp başlanandy. Açyk ijra goýanyň sebäbi widiany näme üçin diýsen, bundan 5 gün öňe goýup bilýärdik. Ýöne ýatladyr ýaly bir açyk ijra goýaýlyk mekan bilen. Şoň üçin ýene de ýatladyp durars. Menülerimizi demelerde, ýa-ni internet sahypalarymyza goýarys, Instagramda goýarys. Eger isleseňiz 66 11 goşup WhatsApp'dan hem size uğratıp bilersiz. Hawa, WhatsApp'dan imodan birden uğratıp diýseňiz menüleri uğratıp bolýar. Durly naharlar, durly salatlar, iştaçarlar hemmesi durly görnüşleri bolar. Nesip bolsa, jaňlaňyza garaşýas. 30 dekabr arzuw ýoly bilen saçaňyzy eden. Tormundan sonra nesip bolsa, gatly wize ele, garaşylan wizelan biri ele. täze günlerem nesip bolsa arzuw ýolunyň gowy sowgat basdy. TikTok sahypadan daşlaşmak. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Dostlar salam, şu gün tırtädina. Dostlar salam, şu gün arzuw ýoly bilen baglanşykly gijek serial görnüşindäki şu rol ýüklemediň soňkusyny ýazdyk. We şu sanymyzda 2 tane personaj gowuşýarmy, gowuşanokmy, ony häzir aýdyp biljekkä, özüňiz netip bolsa görersiňiz. We sag bolun, taňary alkatyny şu wadaşyny görünmüz üçin, gollanyňyz üçin buny etjek bolum etmedik ýöne. Bir näçe bölümi uzalyp gitdi ol. Sizin her biriňiziň ýüregiňizde täsir eden bolsa, işimiň ýerine düşenligi diýip hasap edýän. Nesip bolsa, ine zaвершающий final gelýär. İksan personajyň bir ekmegini isleýäňizmi ýa-da aýrylanyny isleýäňizmi? Şeýlerak dostlar we bir näçe sizin sorawlaryňyz bolmaly. Kän ýerden gaşakdan, mobil wasily bilen nähil sataşdyňyz, näçe ýaş ara tapadyňyz we nähili gatnaşykda o zatlara mehip bolsa bir video görnüşini çekip özüm gurrun berjek. Hawa. Selbi mobil we şeýlerak da aktrisa, üçinem Yalan söyle. Olar ýaly demeden. Men şular ýaljak göwnüm ma. Mekan Akkaýew. Bir kolxoznik oglanjyk. Näçe o sözler gitmem. Gitdi. 2026-njy ýyl at ýyly ýetip gelýän täziriňiz gutly mübarek bolsun. Her bir ojakda arsgal bereket, döwlet
çağıjyklamyň gülküsiniň ýanglanyp durmagyny, şadyanlykda, rahat durmuşda, gowy günlerde didarlaşmak biziň hemmämize nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Toýlar toýulaşsyn, janyňyz sag bolsun, mehribanlar. Alyandan şu var. Del oturunca gene kaytalar düşe, öz kadrını bol düşüyor. Ha va va. Gel yo uyan senin. Şu at ya Selvi diye öl kadını on yerip düştü diye kol düşecek oldu diye. Duydansız olmak gerek. Men bir şahit etken de her bir kadir çüyün. Allah detken halk köpçülüğüne çıkan tedavi ediyen işimi. Halk işlemede de köp sağolsuna ediyen, gidi iyidirlayanlıklar çüyün, bollayanlıklar çüyün. Köp sağolum. Gelecekte de siz çüyün o işlerle netip orta çıkış eder. Sağlık doğru söyleyeyim adam ya. Ardu yolu, ardu bulan kalkır ol yani istaran. Tamam.